не в первый раз участвуем в Туркментел. Кажется, даже на первой выставке я тоже присутствовал на Туркментеле. Это очень большое масштабное мероприятие, большое общение, да, очень много предстоящих проектов, которые мы реализуем в области цифровой трансформации страны, также и финансового сектора, также и в нефтегазовом секторе. Мы оценим свою рыночную долю на рынке Туркменистана как очень большую, по крайней мере, в области серверных решений более чем 50%. Также наш спикер на этом мероприятии рассказывал о киберустойчивости, о кибербезопасности. Я думаю, что было очень интересно, много было фидбэков услышано, много вопросов задавали. То есть это еще одно из направлений. Также как Туркменистан активно развивается, и мы участвуем во всех больших проектах, которые связаны с цифровизацией городов, с построением магистралей, системами видеонаблюдения, с умным городом, в области искусственного интеллекта. Вот сейчас мы приехали и хотим рассказать нашим коллегам, какие достижения и что из себя представляет Dell в области искусственного интеллекта. Это новое направление, и, наверное, да, здесь тоже надо быть, как везде, на гребне волны. Если вы знаете, планируется построение большого центра обработки данных. Dell, так как он является мировым лидером в области инфраструктурных решений для центров обработки данных, мы предоставляем и будем предоставлять наши новейшие разработки, наши новейшие системы хранения данных, сетевое оборудование, серверное решение, всю инфраструктуру для построения быстрого, эффективного и расширяемого центра обработки данных. Günürtü Koreýanyň RSK Dil adly kampaniýasynyň adyndan bu serge aşmaga geldim. Ne sileşiňe ýaly bugünkü günde sergeniňe ýapylyşy geçirilip, oşa ýerde hem bize şunuň ýaly hormat hatlaryny, diplomlaryny goşurdylar. Bunun için ören, hoşallığımızı bildirýär. Biz Türkmenistana gelip sergide öz kampaniýamyzyň adyndan çykyş edip, bu ýerde täze hyzmatdaşlary, täze işleri, şeýle hem täze innowasion çözgütleri öwrenlik diýesim gelýär. Dogrusu, elbetde şunuň ýaly pursatlar edip, pursat bererler üçin hoşallığymy bildirýän, benim üçin ýatdan çykmajak günleriň pursatlaryň biri, man şeýle döretip berilen şertler üçin, mümkinçilikler üçin köp sag bolsunlar ýene-de Türkmenistana gelerini ödýänden ümit edýän. Sag bolun. Ine mehriban adamlar, edi tamaşaçylar, sany çörgüt bähleşiginiň ýeňijileri belli boldy. Hemmemiň bilişme diýaly ine ýaş, dekini okuwçymyz bayraňyz bilen tüýsürekden gyzgyn gutlaýas. Meniň adym Emir, familiýam Amşamaýew. Birinji ýer alanmy öwrenşatmyn. Adam bedeni her ýerde görende ýere bir basyş etdi we de şol basyşy elektrik togyna öwürdüm. Men indiki ýyl hem gelip şerde birinji ýer alyp gitjek diýip umyt etýärin. Ýene de bar bayraga eýe bolan jigimiz, ine ýanymyzda elbetde jigim sizi bugünkü bayraňyz bilen tüýsürekden gutlaýas. Men Aşgabat şäheriniň 129-njy orta mekdebiniň okuwçysy 11-nji sınıf Artur Bahtiyarov. Ve men şu günkü bolan mümkinçiliklerden tanıçyk 2024 bähleşigini getiren mümkinçiliklerinden peýdalanyp gatnaşdym we özüm döreden proýektimiň ady hem sosial messenger we media bolup durýar. Ve şeýlelikde hem men şu sosial media we messenger döretmek bilen birinji orna münasip boldum. Birinji ýer bolanyňda begenýäňizmi? Hawa begenjimiň çäge ýok. Indiki ýyllarym ýene netip bolsa gatnaşmak isleýäňizmi? Hawa netip bolsa indiki ýyllara hem herkili etjek proýektlerimiz, zatlarymyz, taslamalarymız bar. Türkmenistan Sanat Nakşin Tehnologiýa Uniwersitetiniň Kompýuter we Maglumat Tehnologiýa fakultetining 4-nji ýyl talebi Dinoza Mahmud Niýazowa.
Elbette bugün men durmuşymda bir ýagtdan çykmajak iň bagtly we bu soňçda gülüň biri boldy. Sebäbi diýsem, Türkmenistan ýaşlar bayrağynyň eýsiden hormatly ad münasip bolmak bilen bir hatarda Türkmenistan Aratnaşyk Agentligining gurnamalarına geçirilen Sağlık Çözgüt 2024 innovatsion tasarlama bäsleşiginde hem ýeňe olmak bagty maňa meýser etdi. Bilem sizde şo bäsleşiklerde uly üstünlikler arzu etýäs. Bayraklaryňyz gutly bolsun. Ýene ýagşy günlerde görüşýänçä hoş sag bolun diýen. Tamam, men Murat Garip adyndaky Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitetiniň 3-nji ýyl talibi Tagano Şahrawatdan. Men sanly çözgüt 2024 bäsleşiginiň sanly lukmançylyk bölümünden ugrundan ikinji ýere nasip boldum. Bir neçe sowgatlar aldym. Tüýsüregimden beýen ýaryny alan oldum. Şu fürsatdan peýdalanyp, gahrman arkadaşymyza, arkadaşly gahrman serdarymyza biz üçin döwlet berýän ähli mümkinçilikler üçin sag bolsun aýdýan. Olaryň tutýan tutumly işleri Elmin Damarow ajasyn, janlar sag bolsun. Men Allah Muratov Merdan, Türkmenistan Ozgan adyndaky Injener Technology Üniversitetiniň 2-nji ýyl talibi. Biz bugünkü bäsleşige üniversitetimiziň nano we biologmançylyk elektronikasy ilmi merkezinde taýarlan maýyp adamlar üçin awtomatlaşdyrylan akylly araba taslamadyny atnaşdyk we bu bizim bu işimiz ikinji oruna münasip boldy. Şu fursatdan peýdalanyp şu mümkinçilikleri döwlet berýän hormatly arkadaşlarymyza, arkadaşly serdarymyza köp sag bolsun aýtdy.